Türkmenistan'da asy ıtlyk howanyň taklanýan bu günlerinde Lewawyň häkimetleri her gije merkezi Türkmenabad şäheriniň eteginde köpçüliklen dirdi billeri ýakýarlar. Bu onsuz hem dem almagy kyn bolan kapat howa şertlerinde yerli ilaty uly kynçylyklary döredýär. Soňky günler gijelerine Türkmenabady dem gystyryjy yaramaz ýyt we tüsde gursabalýar. Ýerlap görtem häkimetler gije ýaryndan daňdan alta çelini çärje we trawynyň gün ortasyndaky dirdibil poligonunda köpçülük ýagdaýda hapalary taşlandylar ýakýar ekenler diýip atındyrylmasalygyny soran Türkmenabadlylaryň biri 30 iýunda yerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz vilayatyň administrativ merkezi Türkmenabaddan 10 kilometr uzaklykdaky bu tebite aýlanyp gördi. Ol dymyk yaramaz ýytly tütü sebäpli poligonyň golaýyndaky ilatly nokutlaryň ýaşaýjylarynyň saglyk ýagdaýlarynyň hem yaramazlaşandygyny anyklady. Ýakylýan dirdibillerden çykýan tütü täze döredilen azatlyk pasiologyny we Zerger owasyny dolulugyna gursabalýar. Erwet ýakymsyz ýytly tütü sebäpli köp adamyň demi gysyp tapgyr ençime giýje bu sebitleri dowamy tiz kömek gulluklar çagyrlar diýip eferde adynyň üýtgedilip meýlis diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri 1-nji iýulda verdi. Ol ýaşaýjylaryň ard edip yerli häkimliklere ýüz tutandyklaryny, emma resmiýlerin bularyň adaty çäredigini aýdyp, adamlaryň şikaýetlerini oňoýly çözük tapmakdan ýüz öwrendiklerini hem bellidi. Bu aslada adaty çäre däl. Öňler ýyzly ençeme giýje bu möçberde dirdibil ýakylmaýardy. Bulardan yerli häkimlikleriň ýangyn howpsuzlyk gulluganyň polisiýanyň hem habary bar. Olar yerli ýaşaýjylaryň ardylaryna gulluk gabartmaýarlar. Tersine haýbat atýarlar diýip 40 ýaşlaryndaky milis bellidi. Ol özü ýaly başga bir näçe hojalygyň alasyzlyk we häkimetleriň hereketsizligi sebäpli ýaşap oturan jaýlaryny geçen narhyna satyp başga ýere göçüp gitmegi gözüňde tutýandygyny hem sözüne goşdy. Ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar şeýle-de ýakylýan dirdibillerden çykýan ýakymsyz tütýäniň adam saglygyna ýetirýän mümkin ziýany täsiri barada Lewawyň degişli häkimliklerinden we saglyk idaralaryndan kommentariýa almak başartmady. Emma Azatlyň habarçysy awgustyň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň çärje we trawyndaky dirdibil poligonunyň golaýyndaky gurulýan gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň açylyş tabaryna gatnaşmagyna garaşylýandygyny, şol sebäpli Tebitde ýamdan arasyçylyk işleriniň geçirilýändigini anyklady. Berdimuhammedowyň dik uçurda bu tebitleriň üstünden geçen prosedy dirdibil depelerini görmez ýaly olary gystagly ýakyp başladylar. Häkimetleri munyň yerli ýaşaýjylaryň durmuşyny özüni duýuşyna ýetirýän oňoýsuz täsirleri gyzyklandyrman, olaryň bar aladasy Berdimuhammedowyň öňünde gowy görünmek diýip meýlis nägileligini bildirdi. Azatlyk radiosynyň dowamly habar berişi ýaly ýurtda, hususan Lewapda dirdibil meselesi gözgýyny bolmagynda galýar. Sebitiň durly kunjukları gündelik durmuşda emeli gelýän dirdibilleri dökmek üçin niýetlenen ýürütçilikler we yerler bilen üpçün edilmeýär. Şeýle-de kä halatlarda hatda Türkmenabadda hem dirdibil depelleri ençeme aýlap arsalanmaýar. Türkmen hökümeti ýurtda döwlet adam üçindir diýilen başçygary öňe sürüp ýurt raýatlarynyň bahtiýar durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleriň döredilendigine aýdyp gelýär. Şeýle-de ýurtda tebigaty we ekologiýany goramak meselesinde ägirt uly üns berilýändigi ýygy-ýygydan tekrarlanýar. Türkmen häkimetleri beýlikler bilen bir hatarda Altynasır köýlüniň gurulşy we köpçülikleň baý ekmek ýaly işlere möhüm ekologiýa çäresi höküminde baha berýärler. Ýöne Azatlyk radiosy bilen söhbetde bolýan Türkmenistanlylaryň ençemesi şolsanda yerli finçiler ýurt resmiýetleriniň tebigaty goramak üçin iň zerur meseleleriň biri hasaplanýan hapa supolary taşlandylar ýygnamak we özleşdirmek meselesini ünsden düşürýändiklerini aýdarlar.